Salam aleyküm vatandaşlar. İşten bolsanız Avrupa'da Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasının kıskaça orçça OBSE diýibem aýdylýar. Agza döwletleriň we grajdan jemgyýetiniň müňden göbrak wekili adam hukuklary we demokratiýa meseleleri boýunça maslahat etmek üçin Polşanyň paýtagty Warşawa ýygnadylar. Bu ýerde 2 oktýabrdan 13 oktýabra çenli Guramanyň yıllık konferensiyası devam ediyor. Şu heptede de geçip dur. Biz şoňa ilk hepdenin 5 gününe gatnaşyp bildik. Aslında bu konferensiya adamçılık ölçegleri diýip adlandyrylan ýygnak. OBSE-niň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça idarasynyň Warşawadaky bölümi tarapyndan gurulan bu konferensiýanyň açılış davarasında bir näçe ýurtlaryň resmi vekilleri ve döwlete degişli guramaların agzalary çykyş etdiler. Bu ýyllyk maslahatda demokratik institutlary, saýlaw, adam hukuklary, şol sanda söz azatlygy, jurnalistleriň howpsuzlygy, ýygnak geçirmek azatlygy we beýleki esasy azatlyklar ýigrenç esasyndaky jenaýatlaryň öňüni almak, kanunyň hökmürawanlygy, migrantlaryň problemalary, gender deňligi we adam söwdasyna garşy göreş meseleleri boýunça Guramanyň agza döwletleriň bitiren işleri barada gurrun geçirilýär. Şu gedem geçirildi şu problemalar barada. Ýalňy men gysgaça belirdim. Anaga şu Guramanyň agza ýurtlaryň wekilleri gatnaşýarlar we bu ýagnakda hökümete degişli bolmady guramalara da öz pikirini aýtmaga mümkinçilik berilýär. Gynansaňam wagt çäkli bolansaň diňe 3 minut berilýär. Onda da ýer bilen turup, nowbata durup spisaga ýazylyp ýetişseň şonda çykyş edip bilersiň. Türkmenistandaky ýagdaýlar hakda hem gurrun edildi. Zoom'a gatnaşanlar ayal zenanlaryň problemalary barada, millet parasçylyk we din azatlygy barada aýratyn çykyş edip ýetişdirler. Geçen ýyllar bilen deňeşdirseň, şu gedek käbir täzelikler hem bar, ony gatnaşanlar gurrun edip bererler. Indi mende bir teklip bar. Bu Zoom'da ilki bilen ýaşullarymyza söz bererler. Onsoň bu ýygnaga gatnaşan täze mehmanlary öz görün eşiden zatlary barada gurrun berseler, gowalar mahtumly başysyna. Assalamu alaikum tomaşaçylar, ýyldaşlar. Assalamu alaikum bu gatnaşanlar. Gelen üçin awal kinzem Nur Muhammed ağa eger mümkin bolsa söz sizden başlaýar. Awal hakykatan şu OBSE ýylla bir gece ýanky täjübüň aýdyp geçýäli şu ýygnagy geçirýär. O ýygnak 2 hepde dowam etýär. Nähil meseleleriniň seredilýäni barada täjübüler aýdyp geçdi, men gaýtalap oturmaýyn. Men şu ýygnaga 2003-nji ýyldan beri gatnaşyp ýörüm. Ýöne çykyş edenim barada aýtjak, ýöne bir açyk bir ýanky OBSE barada aýtjak bolýar. Ýyllan şu bir meseleler gaýtalanyp dur. Türkmenistanyň ýagdaýyny hemme meseleler boýunça ýanky sanalyk geçilen seredilýän meseleler barada her ýyl aýdylýar Türkmenistanyň ýagdaýy. Metbugat barada, saýlaw barada, ýygnaklar barada, insan hakkary barada, insanyň zowa bar diýen ýaly şu bir mesele bar bolsa insan haklaryna degişli hemmesi seredilýär. Şoň üçin 2 hepde dowam et. Ýöne ýankaýdyşym ýaly şu ýarym ýylyň içinde hemmişe şu meseleler hemişe de şu Türkmenistanyň ýagdaýyny düşünürip aýtýar. Ütgen zat ýok. Men şoň üçin çykyşymyň soňuna bir teklip berdim. Doğrudan hem bir aýtýardym onu bolan ýöne bu şey üçin gaty kyn mesele bor şemli. Näme üçin diýseňiz 57 gurama gatnaşýar ýanky OBSE. Şolaň biri garşy bolsa mesele çözülenok. Bu OBSE şu meseleleri aýdylýan meseleleri seretýär. Meselem ýöne nähil karary gelýär. Biz diýe komendawat etýär, teklip berýär. Şu meseleleri seredin, siz bize stran участники diýär, çilenem diýen okular. Şu stran участник bolanyňyzda boyun alypdyňyz, yerine ýetirjek diýip. Şonu yerine ýetireňiz ok, gaýrat ediň de şonu aýdylýan kemçilikleri
Mehmetçek kul, çözecek olun diye de. Ne şolar yerli rekomendasyon veriyor. Onu kim dinliyor, kim yerine getiriyor, getirmese de ne hil çare görülüyor, hiç o çare yok. Onun için çok kaytalanıp dur. Her yıldan yıla. Benim şuna ettim. Bu kaytalanıp oturuyor, olin bir siz öz palajenyanızı, öz yankı uçsağınızı, belki bir seredin, ütködün, rekomendasyonu karakterlerle bir konkretna bir meseleni koyup, şonu talep edip, yerine getirmese, kendisi verin, ya bir sanksiya verin, şu devlet varada bir hareket edin deyip, şolar yer teklifleri yasolmuyor, benim sağın şu teklifler kabul edilir. Yani kardeşim yani bir bilen anlaşılır bilen oklar mı, ya hemmesi onu kabul eden ok mu, şolar yer problemler. Ben yankı yığınakta geçen hepte o katnaştık, yani durdum tecrübem benim başka da bizim klan katnaşanlar var. Şonda men yankı Türkmenistan'a Türkmenlerden başka yaşayan millet az değil. Yani esası Türkmenlerden son. Biz Özbekken, Kazakken ben şolar var adaydım. Orta var adaydım, oturmadım. Ben şu esasım yankı Özbekistan bilen Granisa'da daha şoğuz ve Levap vilayetlerde ken Özbek yaşıyor. Ben Özbek mektepleri vardı. Özbek diline yankı adeden şu Özbek diline haber veriliydi, konsertler veriliydi. Niyaz doğruna o mektepler yapıldı. Yöne çünkü devlet yollaşıları. Yurt dışına çıkanına ya umumi yankı eski devletler, komşu devletler, prezidentler bile kuruluşlarına ay dost karınlar soğan da deyip dinlesen yöne Gulara ulluğu dik koyarlar. Yöne yurdun içine gezek kalanına yankı Özbek olsun, Kazak olsun olan hakları temsilliye. Şu temsilliğini var arada ben şu çıkışımda ayttım. Şular yani temsillikler var. Şoňu da çare görülenok deyip onun yanı yakınına sizin havarınız vardır. Onu şu insan hakları barada komitet Türkmenistan dinledi. Ol her 2-3 yılda dinleniyor. Yani şimdi deseniz şu komitet, onun komiteti, insan hakları oran komiteti, insan haklarına seyretken komitet. Başta dinlenenine Türkmenistan, şu Türkmenistan'ın kemçiliklere aydılıp, şunu, nasıl çözmeli, şu problemleri yoktan çözüp bize son cevabını verin deyip, şolar elde yankı görkezme veriyor. Annan şu yanı yakınına haysi Ağustos'ta mı de yankı ministerin ormanları Hacıyev katnaşıptı delegasyon yollaşısı bulup. Şonu bizi şu Türkmeninden eyleki milletleri Türkmenistan'a yaşayan eyleki milletlerde milletler vardı hiç problemi yok. Şunun için çok problemi Türkmenistan'a seridilen oğlum deyip şeyde yankı çıkışında şey diye. Ondan ben dedim Hacı İflidime havarı yok yankı şol nehil temsilciyenleri var da. Ya olmasa ha mesela Alköreli, meclisi, Türkmenlerden başka ilki milletlerden her biri var mı? Yok. Ya devlet idaralarının yolbaşılarına ilki milletlerden var mı? Yok. Çok temsilciler yok mu? Ne mi? Den olmalı mı? Hem Türkmenistan'a yaşayan rayetlerin hak hukuku. Den olmalı. Konstitüsyon da şey değil ya. Yani o meseleler Türkmenistan'a tepkileniyor. Ne şeydi şu çıkış edip o şeyde ayttım. Yani bilem yok ne mi çocuğunu. Biz Edgar şu devirde doğrusunu aytsam yana havarım yoktu. Yani görüyorsunuz şu hal yankı OBS'nin her yıl bir devletin biri yolbaşılık ediyor. Şu yıl Makedonya. Şun Dışarı İşler Ministri OBS'nin yolbaşısı oluyor. Şu aşağıda varıptır. Bilen olsak şu gitmeke ona bir hat hükmüne ya bir mümkün olsa duşmak mümkünçilik olan olsa bir finansal da kağıtları aydar yani. Yani umumi duşul mesela yazıp verebilmesem o boyasıyan meseleler var daha var. Öz yolbaşlarına hükman getirenlerler deyip umudumuz var. Ondan şu yerde şu meseleler koyulayana da seridilayana da ne Türkmenistan'ın metbuatı ne başka bir yerde biz onu neticesini görebilmiyoruz. Yani için diyeceğiniz Türkmenistan olar yani meseleler önüne koyulduğunu hiç aytmadı. Ha bu çıkış var da ben aytsak bolyanım. O polya Nur Muhammed Ağa çıkışın için köp sağ olun. Ören bu çıkış adam benim öz tarafımdan bir goş yok adım var da siz şu ayttınız. Türkmenistan'ın içindeki nas menşeistova hakkında şoň ýagdaýyny oldum. Men öz tejribem boýunça Mar welaýatdaky şu buluşlaryň ýagdaýy
wapşe gatterwet näme bir katastrofa görnüşinde olar diňe hökümet tarapyndan Batystat, Alman wapşe türkmeniň arasynda da kän bir näme rasizm ýa-da birikler öz arasynda kabul etmeli täzetme şonu ýarak. Hawa dogratdan goşulýan. Oňsoň inni sözü ýaşlygyňyz anladyr daga bere. Anladyr da sizin açsakladyňyz da goşakladyň. Ben açıkladım сайтымызды, мен çıkışımda 3 dilde. Конечно, совещание идет своим чередом, но есть, как бы говоря, и другая сторона этого совещания. Когда официальная сторона, это когда все сидят за одним большим столом, каждому дается слово, каждый выступает, каждый говорит о своих проблемах, представители государств слушают об этом. В этом году Туркменистан представлял сам посол Туркменистана в ОБСЕ. Он специально приехал, 2 дня он был. Что другое удивительно, когда сторона Северной Македонии, она председательствует сейчас в ОБСЕ, и она давала вечерний фуршет. Обычно на этот фуршет участвуют все, как неправительственные организации, так и послы, и дипломаты стран-участников ОБСЕ тоже присутствуют. Обычно туркменская сторона избегала участия вот в этих мероприятиях. Но в этот раз посол сам и еще один член делегации туркменский, они остались на этот фуршет. Чем хорош этот фуршет? Тем, что позволяет в неформальной форме общаться с официальными лицами. То есть можно подойти уже не сидя не за одним столом, а подойти к тому или иному члену официальной делегации и с ними беседовать. Кроме того, я хочу сказать, что мы встречались с рядом делегаций, это с американской делегацией, мы встречались с норвежской, с ирландской, со шведской делегацией, официальными делегациями. Мы с ними беседовали, рассказали о своих проблемах. Они внимательно слушали. Я думаю, что вот в свете того, что те события, которые происходят в Украине, обострили ситуацию, европейские страны стали больше внимания уделять также и Центральной Азии. Поэтому мы с коллегами из Центральной Азии беседовали вот с этими делегациями. Также мы встречались и с послом Соединенных Штатов, тоже с ним имели короткую беседу. Так что то, что нам, как бы говоря, удалось сделать на этом совещании. Anadolu'da çıkışın için köp sağolum. Ama öğren aydışını da UBS'de çıkış etmek, belki ilçilerle birleşmek, öğren yani bu mümkün, öğren kıyın bir yetki olacak mümkünçülük. Son için gelecekte başka da Türkmen iyileştirme katnaşlar da diğerlik müydetken. İnnovasyon söz gözevini doğanda Atamrat'a parva veray. Atamrat, açıkladın. Menin şutayda açacak zadım Roz bayağı Polşadaki geçirilen OBS yığınağına katnaşan adam. Şu adamda nähillemeler kaldı. Rusçalavaydan da wpiçilenýän. Nähil duygular kaldı. Roz bayağı edip bilecek misiniz şu hakda? Elbette bugün men size näme hakda bilecek? OBS hakda eger menden bir elbette maglumat aljak bolsaňyzlar, men sizlere şul OBS'däki bolup geçen yığınaklarlar we häzir hem dowam edip duran şul aýyň 10-njy dowam etjek yığınak hakynda men elbette bir azajyk özümde gören we galan düşünjelerimi şu taýdan men maglumat berebiljekde. Sebäbi näme üçin diýeningizde olur şunu ýatdan çykarmaň. OBS diýilen yer gelip şu bütün yani bu yerde bir 30-40 adamdan ibaret değil. Bu yerde en azından nereden seyretseniz bir 60-50'den köprek 60 töwerek döwletin belli predstavitelleri var. Belli şol OBS'nin öz halkara kuramalarının ýokary derejeli predstavitelleri var. Şolaryň öňünde çykyş etmek we şolar bilen şo ýygynaga gatnaşyp şolaryň öňünde ähli suwutnamalary ýygnakda yani maglumat berip yani daklad edip okamak bu öğren näme mesele, vacip mesele. Esasy şu ýygynaga gatnaşmagyň sebäbi meniň özüm ilkinji gezek ýygynaga gatnaşdym. Men şu taýda bir zady ünüs verdim. Pravazashitlikleriň edýän işine ünüsü gaty uly ünüs berýärler. Elbette daşardan gelen islendik bir raýatam bolsa, haýsy döwletiň raýaty olsun tapaty ýok. Eger sen özüň şu taga şu ýygynaga gatnaşmagy özüň registrasiýa etdirip bilseň, seni de kabul edýär şu tag. Ýöne şu takda sen näme çykyş etjek? Şolaryň da sen esasy zatlar delil olarak görkezmeli de. Yani o taýlar ýöne oturup gaýtmak bilen ýa bir diýdi aýtdy diýen ýaly meselelerin o taýda baryp gaýtmak ol sen OBS waraňyň ol iş o ýerde biten ok. OBS her kimi dinleýär. Ýöne esasy
pravazashitnikleri has köp dinleýär. Olar bir näçe ýyldan var o ýerde iş alyp barıp durlar ve hälem dowam edýärler. Men özüm ilkinji gezek men ol OBS'ň ýygynagyna gatnaşdym. Hem daşardan bir ýönökej synçy hem habarçy höküminde men registrasiýa bolup bardym, gatnaşdym, men görübem dur, hälem dowam edip dur. Ýene bir bellemeli zat var, beýleki döwletleriň predstavitelleri şo taýda otyr. Hemmesi haçanda öz döwletiniň pravazashitnikleri şolar var, öz döwleti barada. Eger şol bir belli bir maglumat ya belli bir daklad okanda belli bir zatlar sultnama esasında yani çıkış edip beyan edende hemem ýygynaň arasında şol döwletiň predstavitelleri, yerli predstaviteller çıkıp taşarda edir şol beýleki özleriniň nämesi hakynda çıkış eden pravazashitniklerle hemen meseleni çözmek üçün bir ara gelip söhbet edýärler. O taýda sen odur, bu budur ya birbirine düşmançylyk etmek diyen zat yok ya kaçıp göremegem yok. Ama şu yerde ilk bir bellemeli zat o şunu koşadırnak içinde aydayın. Menin esas ünsümü çeken zat Türkmenistan'ın yerli predstavitelleri bilemok men ilçi mi? Şol yerli predstavitel özü hatta ýygynaga 2 gün gatnaşdy. Özüniň ýanynda ýene bir ýaşajyk oglany var. Ola oglan bilen 2 gün gatnaşdy. İkinci gün diýende şol ýygnakda özü şolara verilen söz nowatynda şonam şonuň özü çykyş etmedi. Hatta onun arkasında oturan şol yüz yüze gelip gürleşer ýerde daşaryk çyksaýam kaçýarlar. Bizi görsäýem kaçýar, ana pravazashitlikleri görselerim ılgaşyp edil kakbutta bir-birine bergisi var ýaly kaçýarda. Gynansak da Türkmenistanyň resmileri şonu başarmady. Etmeden ve hälem eden ýoklar. Hälem şu toplanty ýygnakda boş. Türkmenistan'ın oturmalı yeri iskame stolu, resmi stolu şotta halen boştu. Yine bir bellemeli zat var. Biz bir işi hemmemiz bir yerde durup da beyle divarın bu tarafına geçip bukulup durup da bu pravazashitning arkasından biz bir zat edip biler şular bir zat etse bize de bolar deyip bu işi başarıp olan yok. Her kim elinden gelen işi başarıp bilýän olsa öz vicdanına göre yani şu bir döwletiň raýat hökmünde özüň şol döwletdäki awtoritar diktator rejimden dinmek isleyen olsan yani dinmek isleyen olsan yani o taýda dinmek diýende yani ondan gutulmakçy bolsan şu elinde bar olan maglumaty resmi ýagdaýda resmi yani dezinformasiýa del resmi tasdiklanan informasiýa hökmünde hana şu pravazashitň organizasiýalary Türkmenistanyň adam hakyny goraýan ene Türkmen Helsinki var, Türkmen Tipiç var, yani Türkmenistan Kronikası var, Türkmen Hevus var. Pajasta bağlanın şulara resmi ýagdaýda, yani şulara maglumat berip, şu işi her kim elini daşın aşağına soksak, daşın aşağına koysak. Men görýän, bilýän şu edil şu ýygnakdaky beýleki döwletiň nämeleri ýaly adamlar ýaly agzy bir bolup başaryp bilýäs. Emma biz özara pikir, özara düşünşmezle alışmak zorunda. Yani alışmalı, biz maslahatlaşmalı bu işi. Maslahatlaşıp bir iş bitirmeli. Yani eğer pelança pelan edipmiş, pistigança pistigan edipmiş diyen, didi gıyvatla, boş gıyvatla eğer bir zattan dinjek olup ya bir iş ederiz diye pikir ediyen olsak onda biz yanlışız. Ni tolka siyasatta, ni tolka demokratiyada, ni tolka bir harekette. Hemme zatta da yanlışız oğlulur. Bul gözü görünüp duran zat. Yanlış yaz. Yöne OBS'nin şu gözeki yığınağını men öz gözüm bilen, görüp kulağım bilen eşitip şayet bolanım üçün men bu ýygnagy yaman wajib meselelerin üstünde durýanlygyna 100% men şayet ve men şuna şayetlik edip biljek. Ve şu ýygnak häzirem dowam edip dur. Men şu ýygnaga häzirem gatnaşyp durun. O taýda diňe bir mesele däl, aýdyna bir näçe mesele. Bir näçe mesele ähli döwletlerde bar olan meseleler barada çözülmeli meseleler barada hemme nämeler çıkış edip duran şu ýerde dinlenip dur. Yine esası başka bir yine bir bellemeli bir zat var. Men şu yankı belle keçişmel eğer haçan da Türkmenistan özünü näçe gülala güllük edip görkezecek bolsa da eğer nitolga OBS'de Yevrosoýuzyň ýygynagy bolsun, başka ýygnaklar bolsun. Şu ýygnaklarda yine bizim şu pravazashitniklerimiz, ana şu aktivistler bolsun tapady ýok. O beýleki opozisiýa liderin toparyn ýolbaşçylary bolsun tapady. Eger bular hakikatlary Türkmenistanyň predstavitelleriniň öňüne goýup ýani şularyň ýüzüne seredip şonu aýtma dowam etseler, elbetde Türkmenistan häzirki edip duran rejimini hiç haçan näme etmeden ýüze çykarmajak bolup şuna jogap bermän gaçýar. Sebäbi bularyň dymmagy şu Türkmenistanyň şu meselede hiçbir näme jogap bermän dymyp durmagy veya dymyp gaçmagy
Eyyem şu özlerinin şu Türkmenistan'da şolaylarını resepsiya rejimin devam ettirip duranın suutnaması olya. Bunu dine bir proteste bilen ya kıygırıp kalmağı bilen der. Gerekli yerli jogapkärçilikli halkara guramalarını hat üstü bilen veya islendik bir yüzlenname üstü bilen talep edip sorap almak herkese de başardı ya. Yöne yeni bir zatlar. Ene şu yaňam özleriniz gowy belledinizler. Hana bizim şu pravazashitliklerin hiç aysam şu mahalaçelini bir adama pelan edin, pistigan edin deyip aýtmaýa. Bularım öz boyuna düşen jogapkärçiligini gaty gowy bilýär sizlerden de bizlerden de. Eger sen çykyş eden olsaň, özüň vicdanyny, eliňi vicdanyna goýarsyn, ýurdun üçin mi edýän, döwletiň üçin mi edýän, geleceğin üçin mi, çağa çoğun üçin edýänmi, özüň üçin edýän. Bularım sizin jogapkärçiligiňizi yurttaşynda durup o döwletiň özüňizden başga döwletde bolsaňyz sizin jogapkärçiligiňizi bular boyuna alyp bilmeýär. Häzir hiç bir döwletde bir adamyň jogapkärçiligini alar ýaly bir derece kalmady. Özüňiz garantiýa alyň. Meniň diýjegim şol. Yani bir gurama eýdipdir, bir gurama beýdipdir diýip guramanyň üstüne ýüklenmeň. Bolya, Tawganyň rozlawaya öz pikiriňi aýdanyň üçin hawa. Indi bolsa sözüge dogonmaz, atamrata parwa berýär. Hawa näme başlaýar? Nur Muhammed ağa, siz aýtdyňyz 2003-nji ýyldan beri gatnaşyp gelýän diýdiňiz, aýraty minnetdarçylyk. Syptyrman gatnaşyp dursunuz OBS ýygnaklaryna. Indi şuňaly halk içinde soraw ýüze çykýar. OBS hemme zatdan habarly bolup, näme üçin diktatorlaryň eden etdiligine göz yumýarlar, näme üçin şonu wezipeden aýranak, türmä basanak, cezalandyranak diýip indi bir zat belläp geçjek bolan sorawyň üstünde durup, mecburi ýagdaýda bil kaslaýyn diýsem ýalňyşmaz. Bilim sisteması Türkmenistan'da has aşak düşürüldü. Niyazov dövründe de ondan sonra Gurbanuly Berdimuhammedow dowam etdi. Halkymız sady. OBS diýende bir özünde goşuny, warujony, goşuny, tanky, pulmyoty, näme samolyoty bar bir gurama kadip nämetjek bolýar. Näme üçin şu prezident aýryp bilenak OBS ya on diýen şuňal sorawlar ýüze çykdy. Bir kıskaça düşündürseňiz şu OBS bolanda şu näme diýmek? Maksady, emele gelmegi, alyp barýan prinsiplary nämeden ibaret? Şo hakda bir halkymyza düşünje berseňiz mümkin bolsa. Ben ýa-ni çykşydamda da aýtdym. OBS ol ýa-ni nähil meselelere seretdiýänne täze edip geçdi. Onu gaýtalap oturmak gerek gelmi hadiýa. Ýöne ol ýana OBS seretdiýän şo meseleleri onuň rekomendasiýalyny karakter berýär. Рекомендуем вот эти есть недостатки, пожалуйста, устраните и результаты нам потом доложить. Her hepten 4. günü OBS'de yankı bir ilçiler bilen hem de devletten ilçiler bilen yığınak geçirildi. Şu yığınakta da şu meseleler, mesela yankı konferansiyadaki olan ya yılın doğamına döreyen meseleleri şu yığınakta her hepte seyrediliyor. Şun bir mesele ertesi nikepte başka bir mesele şeydip seyrediliyor. Şunu da Türkmenistan eğitya, beytya, yalan sözlüye çıkıya ya seyredersiye ya o mesele yani opozisiya olsun ya NPO olsun olur çökmez atya onun diyani yalan şey deyip sıpya. Onun kıyınansağım esası näme? O şeyde kunmasar devletleri. Olur esasım şu sonku yıllarda Orşet'ten gazını kesip edip Türkmenistan'ın gazı var. İnsan hakları ikinci plana geçti. Kıyınansağım. Birinci novatta ekonomiski interesleri, geopolitiski, onun bilemok, 3. mi, 5. mi, 10. yerde dine yankı insan hakları. Her doğuşlukta aydan olyalar, yani o kıçı dillen berdi deyip men şeyle fikir etiyen. Ne için diyeceğiz? Türkmenistan hiç reagir dedin o. Şoň için bu obasyankı bir diyene, у него нет такого требовательного, а просто рекомендательных характера. Вот вы когда становились странами-участниками, там было обязательство перед вами, будете выполнять то. Да, мы согласны diye. Onun strana участник bolýar. Ýerine ýetirmesen, siz boyun bolluňyz, ýöne şu zatları ýerine ýetiriňiz yok, zat diýilýär, ýene gaýtalýanna. Bir konkretne bir käýin berip ýa nakazat edip bir ýa sanksiýa şu döwlete garşy. Olar ýalda yok, OBS'ň kararyna yok, ýalda itabyna yok. Şoň üçin diýene такой орган, который yenide näme de bolsa görýäňizmi, Eurosayuz var, OON var, olar näme de bolsa ýa-ni rezolýusiýa kabul etýär.
şu rezolüsiya yerine getirilmesi, sanksiyalar oluyor, yani başka bir görünüşler oluyor. Şolar yanına kazanin olmanı beriliyor. O şeyde mi yandat yok. Ha, İslam'ın düşündürüş. Амурхан Чарыч вот все это правильно объяснил. Единственное, я хочу добавить, в этом году в марте состоялись выборы в Туркменистане, в Меджлис. ОБСЕ, Бюро Института демократических прав человека, они направили своих наблюдателей. В результате наблюдения за выборами, главное резюме по итогам выборов, они сказали, что выборы прошли в отсутствии конкуренции и плюрализма. То есть фактически ОБСЕ сказала, что выборы в Туркменистане прошли не на демократической основе. Ne için şu tayda şu OBS netice veren yok, netice çıkaran yok ya benim neme deme diyeniz de netice çıkararlar siz bir adam iki adam değil. Eğer bir devlette bir resepsiya devam edip duran olsa diktatör rejim devam edip duran olsa ondan cevap almak onlar için maksattır. Onlar hiç kim zorlavan bileni. Hawa Kengizin köp tawal öğrencilikle benim şu yerde goşokta attımma belli derecede şu obesiye hemen netice veren noktada kömek eden nokta belli derecede ben fikrimce şu doğru yönemin şeyle teklif etken obesiye gelin başka taraftan tercih görüyorum. O için men karşın obesiye men fikrimce bir tribuna bir mümkünçülük ödü hemen olan bize bağlı, biz ne şekilde şu mümkünçülüğü ulanıyor, şu gelecek netice. Mesela için benim burama var, ben şu hukuk boyunca kömek ettiğim Türkmenistan içindeki daşınakları, o zaman ben her şeyle başka yurttaki şu deputatlara, arada yazıyorum. O zaman her yıl bir gedek benimle katı öğren, bu mümkünçülük oluyor. Ben şu obesiye barıp, şu arada yadan deputatlarımı görmek, bolsa adet ve konuşulara sonra varıp, ne için senin yadan ardamı cevap vermedin ya da bizde şunyalık bir iki tane case var, iki tane de netice yok, bir iki tane de misal için netice var, şunu kömek edin ya da bir programda belki adamlar aytmak için ya da Kazakistan'ın hakları, Özbekistan'ın hakları öyle tanışmak için bu bir mümkünçülük. Elbette o beste barı pavu, bar kinin barın Türkmenistan'ın hakları hükümeti ağırlarında demokrasiya kurun gibi olman yönü bir düşünüyorum. İlk kaçamı. İnmal söz söylediğini doğanımız Ahmet Rahmanovası verayelin. O Ahmet açsak tatlama aldı. В общем, что я хочу сказать. Раньше существовали государства, они распадались, образовывались, и главный фактор был это эффективное управление. Если управление было неэффективным, народ или уходил, или же какие-то внешние факторы влияли на то, что государство распадалось. А в 20 веке все границы утвердились, и даже при неэффективном управлении целостность государства остается целым, потому что все соблюдают этот закон. И в таком возникает ряд отрицательных факторов, что приводит к кризису. Не только к финансовому или экономическому, также и социальному кризису, который обязательно влияет. Мое видение ОБСЕ создает определенные стандарты, как государство должно вести политику социальную, как должны соблюдать права человека. Я, если честно, очень рад, что существует такая организация, потому что не будь ее, даже вот считать, вот просто затронем вопрос активистов или оппозиционеров, не будет защиты у них, понимаете? Не будет. Государства между собой договорятся, просто выдадут и все. А так как есть определенный стандарт, люди как бы приняли определенные обязательства приняли по защите прав человека, они не могут переступить эту черту. И они соблюдают эти правила. Также, скажем, Турция должна соблюдать, по крайней мере. На данный момент мы видим, что есть определенные нарушения в этом плане. И что я хочу сказать. Если бы раньше, как в истории было бы, до 20 века, это были другие законы. Там сильнейший поглощал слабого. Там, например, не были определенные стандарты. Люди в некоторых странах вообще были дикие законы. Сейчас, благодаря этим организациям, ведется мониторинг и приводится к какому-то стандарту. И это большой плюс. Я очень рад, что организация такая существует. И есть определенные стандарты, которые страны должны соблюдать.
Hawa cevaplarınız için köp sağ olun. Şimdi wagtda söz gözegini doğrudan Alişer Takatova berýär. Salam aleykum ömmeňize. Yine birazek. В первую очередь благодарю şu yana baran hemmesine zıgatlaşan adamlara köplük boldu. Это хорошо. Nur Muhammed Ağa насчет diskriminatsiyada rasizm Türkmenistan'da gülle öse oturan. Это чисто menin analizimde. Benim bloggerda benim bir video çeken öz fikrimi aytýanda açık şu diktatura karşı nereden men bu zadalaman adamlar aşağında pesinde komentar yazarlar. Tat, şatır, yene nime. Okey yazadlar. Şunyalı suluçular boldu. Bir 4 yıl bundan biri vapsu bir platformada oturup TikTok platformasında tat, şatır, özbek ağzına gelenini ayttı. 2 yıl ayttı. Türkmenistan'a gitti. Onu da bara hiç il atvetlisti alana ozada. Biz bilen göreşmeye yine abratını geldi o. Bir ay bundan önde. Bizlerin hazırki diktatura ile şu zadı padelüste dedi. Даже bizler TikTok efir al baranda spesialni botlar geleddanı iminni sen şatır sen özbek vnimanyanı iminni senin eduturan kritikandan özüne çekmeyi istedi de iminni soğuma için de. Doğru aytti zat Nur Muhammed ağamız. То, что реально hiçbiri Özbek bu eşalonlarda правительственный işlerde Özbek yok, Tacik yok, Kırgız, Kazak, Orus yok. Sonra Süleyman Tursunbayev ayttığınızda Nurmuhan'da. Şunu o звезды шоу biznesi da ölmezinden ön yine bir keze geri aldı o. Türkmenistan'ın içinde zatta Srimnavanyalarda yer aldı. İş onda звезды шоу biznesi. Şolar geldi. Поздравить ettiler. Даже videoları var şunun. Sosyette, YouTube'da, TikTok'ta. Ama ölende çağını aldılardan şu iminli Verdi Muhammedov'un yakınlarının biri oğlu alıp uru öldüren son hiç gıynaç bildirmedi. Şu iminli звезды шоу biznesi de. Hazırki günde yine bir случай oldu Türkmenistan'da. Muhammed Mamedov. Тоже stand-upper, komik, tiktoker. Ona gıynaç bildiriyorlar. İmенно şu zat bilen varıp oturup kaydanlar, поздравить edenler Süleyman Tursunbayev'ı. Bu zada gelende, Muhammed'e gelende etdiyerler Tursunbayev bilen neden oklarda. Xitayda bileniz mi? Ben şunu yalı düşünüyorum. Kimde auditoriyası var olsa, kim münglep followerları, ona balet etyen işinde de adamları bolsa diktatura özüne şonu düşman göredi. Это Kemal Aydımçı, Akış Saparov, Pelvan, Nazir Habibov, Kakacan Recepov ikisi выступали. Kakacan Recepov убежал, kaçıp gitti. Zadan Nazir Habibov'am aldılardan bastılar Girayim bilen. İminne yine şu zatları belirlep geçeniniz için spasibo da ben şu tayda not ettim şoları. Benim просто kısaca bir sorum vardı. Nur Muhammed Ağa Türkmen delegasyası vardı. Aytdınızlar ya vardılar. Olar çıkışa dendirler de bir zatlar aydandırlar. Men tapam yok da hiçbir yerde tapam yok. Türkmen havarlarında hem göremiyor hiç yerde de. Потому что görkezi bilmediler o zadı. Türkmenistan'ın içindeki Türkmenistan'dan dışarı çıkmayan adam bilmedi. Tosto var şunaka OBS adamların hak hukukunu koruyan bir idara varlığını bilmediler. Eğer de şolar çıkış eden bolsa, пожалуйста, bu korotkada aydı bersengizler, nime dediler, nime yalanlar ayttılar OBS'nin toplantısında. Ну, выступал, как он выступал? Все, как обычно говорится, гуляли, у нас все хорошо, нет никаких проблем, ни с правами человека, ни с какими другими. Что он может другого сказать? Yani başka da çıkış etmekçi yok. Bolsa şunlukça şu çıkışını şu yerde tamamlay. O Zoom'a gelen için, gatnaşan için, öz fikrinizi aldan için köp sağ olun. Gelecekte görüşeceğiz. Sağ olun. Öyle sağ olun.